Türkmenistan'ın prezidenti demir yolların durqun täzeleme we kämilleşdirmegi tapşyrdy. Türkmenabat şäherine geçirilen ministrler kabinetinin göçme meclisiniň dowamyna vice-premier Anaýew ýurdun ulug we aragatnaşyk toplumyny kämilleşdirmegiň çäklerini Lewap welaýatyna alınıp barılan işler barada hasabat berdi. Lewap welaýaty boýunça uluglaryň ähli görnüşleriniň ýük dolanşygynyň ösüş depkini geçen ýylyň degişli döwri bilen degeşdirilenini 103,9 götürme, ýurt boýunça welaýatyň paýy 13,3 götürme, ýolagçy dolanşygynyň ösüş depkini geçen ýylyň degişli döwri bilen degeşdirilenini 100,6 götürme, ýurt boýunça welaýatyň paýy 14,4 götürme deň boldy. Türkmenistanyň prezidenti hasabaty diňläp, döwlet başçysyny vice-premier demir ýollaryň durqun täzelemek we kämilleşdirmek boýunça alınıp barılan işleri dowam etmegi tapşyrdy. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, videolar hemmeti bir ýerde Türkmen portaly biziň bilen galyň.